goşgynyň nähili dogulşakdy. Goşgynyň nähili dogulşy hakda köp gedek, köp berde berdiler sowal. Goşgy hem çağandyr. Ýöne möhleti 9 ay, 9 gün, 9 sagat del. Käte onu 1 ýyl çaýkap gidersiň. Käte de 9 ýyl, käte de 10 ýyl. Bir öýde doglar, birisi ýolly. Käte gyz bolar, käte de oğul. Gyz goşgular bäwül ýaly näzikdir. Erkekleri goş şahydyk gödökdir. Berligi bolsun, bäwülmi, şahmy, jaýerini ikisi de gerekdir.